Ahliňize salam dostlar. Futbol Dünyası adlı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu kanalımızda täze bir gepleşik bilen karşınıza çykýarys. Futbolun analizleri gepleşigimiz ilkinji sany size ýetirýäris dostlar we bu gepleşigimizde ilkinji mihmanymız Merdan Garaýew, Türkmenistan analitikimiz mihmançylykda. Hoş geldiniz ilki bilen salam aleykum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hoş gördük. Muhammed, sağ olun. Dilap çağıranınız için täze formatdaky videolarymyzy, täze formatdaky düşüren videolarymyzda size üstünlük arzu edýän. Futbol barada ilmide ama şular ýaly öňe geçikden bolmagyny men öňüne närsädim çünki biziň Türkmenistan YouTuberleriň içinde bular ýaly formatda çykarýan, asyl şular ýaly gepleşikler geçirýän ýa-da analitikalar edýän oglanlarymyzy hiç görmedim. Çynymy aýtsam hiç ýeli şu futbol barada gepleşik düşürilmeýär. Şoň üçin gaty begendim. Siziň çağıranyňyza hemem gaty şular ýaly zatlaryň dörep başlamagyny çynymy aýtsam begendim. Sağ bolun çağıranyňyz üçin. Biz de size köp sağ olsun ederiz. Bizim teklifimize yüz döndürmeden bizim gepleşigimize gelenliğiniz için. Sağ olun, sağ olun. Onda ilki bilen berde näme maksat bilen jemlendik. Çempionlar Ligasında ýakynda soňky 16 jemleşi tapgyrynyň bijeler çekildi we şol bijelerdäki duşuklaryň haýsy has gyzykly we çekilişikli bolar. Şu arada pikirlerinizi, öz pikirlerinizi, düşüncelerinizi tomaşçılarımıza yetirseniz. Hawa. Yetireyin. Benim pikirimçe Muhammed Liga Çempionlar yani Çempionlar Ligası adından belli bolýaly. Berde diňe güýçlü toparlar oýnaýar. Şol sebäpden bu Liga Çempionlaryň soňky 1-16 oyunlarının hemmesinin gyzykly boljagyny ýani öyle elbetde oýunyň bogsy bar. Şol sebäpden men size bu duşuklaryň içinde iň esasy 4 sanagyny edilmeňe garaşýanym iň esasy 4 sana oýuny bar. Şolar arada birazjyk aýdaýyn olar birinji ýerde men iň gowy we hemme futboljan görnün göwüne ýarap biljek oýunlaryň biri bolan Leipzig bilen Liverpool, Atletico Madrid, Chelsea, Mönchengladbach City, Brem, Atalanta bilen Real Madrid'in arasında boljak oýunlar mukadýan. Çünki bu toparlar biri bilen deň, şu atky ýagdaýlar deň, hatda käbir ýagdaýlarda käbir toparlar üstün boluplar, ýöne olaryň taktiki taýdan alsaň gaty güýçlü trenerler bolan we bu Liga Çempionda esasy meňin söýlen zadym trenerleriň bir-birine garşy oýnamagy, meselem Marco Rose ve Pep Guardiola, Nagelsmann, Klopp, Gasperini, Zidane ya da Diego Simeone ve Lampard ýaly güýçlü trenerleriň bir-birine garşy oýnamagy esasy meňi ünsüm çekdi. Men pikirimçe bu toparyň bu Liga Çempionunyň şu ýylky sanynda toparyň güýçlüligine garamadan esasy roli trenerler oýnar kadýan. Yani taktika diýmek istediňiz esasy. Esasy taktika oýnar kadýan. Çünki dünýä futbolundy ýuwaş-ýuwaş hemme zady taktika bagla urady. Çünki taktika düzülüş liniýalar oyunçularyň birebir esasy tejribelerinden beter hasam taktiki düzülüşe ünsür uradylar dünýä futbolu şu wagt ülkeýä futbol her geçen gün ülke ve her geçen gün täze ideýalar, täze düşünjeler bilen futbol oýnalýar. Gaty gowy sözleriň üstünde degendiňiz. Onda ilk bilen duşuklary sana boýunça men size ýetireýin we siz de öz duşuklary boýunça öz pikirlerinizi tomaşçylarymyza ýetirirsiniz. Başytna. İlkinji duşumuz Mönchengladbach bilen Manchester City. Şeýle seretseň Manchester City'nin tury geçecek ýalak görünýär bize. Ýöne siz nägilek garşylaýaňyz bu duşugy nägilek garaýaňyz? Manchester City bilen elbetde Mönchengladbach ikinci şeýle arasynda deň bir topar däl. Çünki Manchester City'nin nemesiniň sastawynyň ýani düzüminiň opşa tutýan summasy 1.06 milyard euro durýar. Mönchengladbach arsa Mönchengladbach 340.88 milyon bahasy bar.
Eýär şu taýdan seredenizde de komandaların haýsynyň öňde utup biljek ýa-da haýsynyň baýlygyny siz öňüne getirip bilýärsiňiz. Ýöne ýene bir zat Elbette. belläp gelýär. Bärde esasy zady, esasy roli Marco Rose, ýani Mönchengladbach'ın treneri. Marco Rose oýnarmyka diýen Marco Rose ýaly güýçli trener. Mene ananyň eňerde özüm trener bolan bolsam Ýewropada Marco Rose, Diego Simeone ýa-da Gasperini, kim başga ýene de bir näçe trenerler bar dünýä futbolunda. Hiç haçan garşysyna oýnamak istemejäňiz. Jose Mourinho meselem. Şolar ýaly trenerler garşy mene çyn aýtsam oýnamak istemezdim. Şoň üçin Mönchengladbach, Manchester City ýeňil utullar mukadyp pikir edemok. Bu birinciden. Ikinciden şeýle orada hatda. Mönchen bu Liga Çempionuň oýunlary ikili oýun. Ve ikili oýunlarda elmida toparlar has hukuk rol ýa. Esasan Marco Rose ýaly taktik taýdan güýçli trenerleriň geçecek birinci we ikinji oýunlary ütgeşip bize ütgeşip bir zatlar görkezip bilýärler. Mark esasan men Mönchengladbach'ın käbir zatlaryny belläsim gelýär. Olar geçen ýyldan bäri, geçen ýyl gowy çykyş etdiler. Geçen ýyldan bäri toparyň düzüminden hiç ýeli oýunçy ýitirmediler. Ve hiç ýeli şu atky ýagdaýyna seresem hiç ýeli şikestli oýunçylarym ýok. Şoň üçin 2 aýyň içinde ýöne näme boljak belli däl. Şoň üçin ýene edil häzirki şuny göz öňünde tutup görüşsek, şuny göz öňünde tutup analitikasyny, şoň analizini etsek, Mönchengladbach City sadan ýeňilmez. Men pikirimçe sadan ýeňilmez. Ýöne City barada da käbir zatlar belläp geçesim. Mene City soňky oýunlaryna men söyledim. City öňki ýylyk Premier Liga üçin oýnanan Guardiola esasan soňky oýunlarynda özüniň Premier Liga üçin oýnamaýanlygyny köp görkezdi. Çünki olar esas eden zatlarynyň biri Guardiolanyň men gözümde ilişen Aymeric Laporte ýaly gowy goralçy, ýani hüjüme çykyp bilen hem hüjümde hem goralda ýygy oýnap bilen oýunçyny ramyenda oturdum. Oň ýerine diňe goraw düşünýän, diňe gorawda oýnaýan John Stonesy oýnadyp başlamagy bu eýem köp futbol jankörleriniň gözüne ilişendir. Şol sebäpden bu ýyl Liga Çempionçy Manchester City esasy ünsüni Manchester City Liga Çempionu berenliginiň aşağı çydasyň belli. Şol sebäpden bu oýun çyndan gyzykly bolar. Hem Mönchengladbach üçin hem Manchester City üçin esasy bu wajyp oýunlaryň biri. Hatda Marco Rose bu ýylyň soňunda Borussia Dortmund'a gitjekligi barada käbir ýazgylar we käbir ýazgylar okudum. Bu barada dogry bolup biler. Çünki Borussia Dortmund'dan öz ofitsial saýtynda Marco Rose bilen görüşýänliklerini belläp geçdi. Şoň üçin men näme diýsem, utulsa da Mönchengladbach utulsa da Manchester City'den men pikirimçe olaryň ýaş futbol topar bolanyny üçin we bir Liga Çempionda birinji, ikinji sapar şular ýalyk ýerleri, hatda bu birinji sapar çykýar. Oýun Mönchengladbach öňki sapar çykan atdy, o ady Liga Çempion däldi, kubokdy. Bu ýaşyň şoň üçin ýaş topar bolanyny üçin utulsa da tejribesizlikden tularmyka. Ýani bu oýuna men berýän prosentim 45% Mönchengladbach'a berýän we 55%dan City tutanmyka. Beren maglumatlaryňyza görä şeýle göz alsak, seretsek, elbette Pep Guardiola üçin de bu ýeňil oýun bolup bilmez. Liga Çempion kazanmak üçin Elbette Liga Çempionda oynayan her bir komanda güçlü, her bir topar güçlü. Son için yengil oyun asla olmaz benim fikrimce. Sembol için ýagdaýdan soň hiç olmaz. ve yani sözüňiziň içinde bir ýerde durup geçdiňiz. Marco Rose'a garşy men özüm trener bolan bolsam oýnamak islemezdim diýdiňiz. Özüňiz näýeli planlaýaňyzmy trener bolmagy, näýelik barmy planyňyzda, pikiriňizde? Şu atlyk çynmaýsam men esasy işim esasy edýän zadym analitika we taktik analizler öwrülmek, taktikaryň taryhyny öwrülmek. Hatda olar barada käbir ýazgylar ýazdym, käbir ýazgylar men internet sahypalaryndan okap bilersiňiz. Käbir ýazgylar ýazdym, käbir näme diýsem,
research yani käwrdatları iýdarlap käwrdatlaryň taryhyna geçmişine seyredip başladym. Elbette trener bolmak men öňden bäri arzum. Nesip bolsa belki de öňümdäki ýyllarda nesip etse trener bolmam mümkin. Gowy sözleriň üstünde durup geçtiňiz ve ikinji duşçumuza geçtik. Lazio Bayern München. Bu maçta bu duşuğa da seyretsek Bayern München geçen yılki çempion. Lazio seyretsek näçil bäri gruppadan çıkyp bilmedik bir topar. Bu duşuğa näýelik seyretdiňiz? Lazio birinji bilen şuny belläsem ele italyan toparlary bilen nemis toparlarynyň arasynda oýunlar elmydama çekileşik bolýar, elmydama-da gyzykly bolýar. Öyle bäde birazjyk deňlik ýok. Olam Lazio Italiýanyň 4-nji topary, 5-nji topary, Bayern München Germaniýanyň lideri. Şol sebäpli ýöne ýene bir zat belläsem ele Simone Inzaghi. Çyndanam o trener geçen bir näçe ýyl bäri Lazio gelene bu futbol oynatýar ýöne elindäki toparyň eliniň büdjeti birazjyk dar bolany üçin bary ýok elindäki sastaw bilen şular ýaly derejelerde şular ýaly bu futbol oynatmak meň pikirimçe gaty gowy bir üstünlük hemem Lazio'nyň esasy men pikirimçe esasy aýratyndygy Bavariýa garşy probleme getirip biljegi ol Simone Inzaghi'niň üçlü gorok sistemasy köpünçe 3-5-2 oýun şeklinde oýnaýar, 3-5-2 şeklinde oýnalýan toparlara garşy Bayern München elmydama problem ýaşady. Oýunlaryna seyretdik. Elmydama problemi deň oýnanan oýunlarynyň köpsinde üçlü goroga garşy Bayern München birazjyk asyň elýär. Oňam tebe Bayern München as köp hüjümi düşünýär, as hüjüme tarap bolýar we gorogda problemalar, gorogda entäm ýetmezlikler bar. Hatda David Alaba gitjekligini hem açıklady. Şoň üçin men pikirimçe şu wagt Bayern Müncheniň elbetde gorog tarapynda problemalar bar. Ve egerde Lazio'nyň düzümindäki Luis Alberto, Ciro Immobile ýa-da kim o? Correa, Milinkovic, Federico Gorogdaky Federico Acerbi ýaly oýunçulary şikes almasa, formasyny ýitirmese belki de Bayern Müncheniň garşysyna bir zatlar edip biler. Iň bolmanda Rimde men Lazio'nyň Bayern Münchenden utulmajagyny size aýdyp biler. Ýöne elbetde Bayern Münchenden Lazio'nyň arasynda gatyl tapawutda ýene belläp geçen. Şoň üçin 30 ýaş 60 ýaş% berýän ýöne Italiýa futbol elmydama nemisden futboluna garşydyr. Lazio buny Dortmund'a garşy gruppa oýa etaplarda görkezdi. Soň Italiýa milli ýygyndysyny alsam Germaniýa Italiýa milli ýygyndysyny utan ýeri ýok diňe penaltylarda 2016-da. Ýekeje sluçy boldy men gören. Ondan öňki 2016-da utuldylar. 2006-da da Italiýa Germaniýany dünya çempionatında Germaniýada geçen dünya çempionatında boş maçlarda Fabio Grosso ve Alessandro Del Piero'nun gollary bilen tutdy. Ýadymda bolsa. Şol sebäpden meň pikirimçe Lazio'da Bayern München'e garşy kontratakda oýnar we ýeňil oýun bolmak mukadder. Ýöne elbetde Bayern München bu tury geçer. Bu tury geçer. Üçüncü duşuşumuz ve esasy gyzykly duşuşlaryň sanawynda belläp geçdiňiz. Atletico Madrid Chelsea duşugy. Atletico Madrid ählimiz bilýäris. Has gaty bir topar, yani has gorak oýnayan bir topar. Muňa Chelsea näýelik garşylyk görkezip biler? Diego Simeone garşy. Diego Simeone ýa belläp geçdi. Diego Simeone ýaly trenerleri ikili oýunda oýnamak gaty kyn çünki Diego Simeone'ň öňüne gelip oturan bir 4-4-2 sistemasy bar. Gaty gorak sistemasy bar. Şol sistemaga oýnamak hiç bir topary ýeňil bolmady. Hatda ýöne bir zady belläp geçetmeli. Atletico Madrid bu ýyl birazjyk oýun sistemasyny ýitgetdi olar. Bu ýyl hat köp öňe ataka üsberýän bir komanda boldy. Oňam sebebi geçen ýyllarda bular güçlü toparlara garşy gowy oýnaýarlar ýöne pisrek topar Leganes, Levante ýa-da Eibar ýaly toparlara garşy gorunup
oynayanlar için gol talplayan noktalar. Çünkü Atletico Madrid üstüne gelen toplar, yani onlara hücum edip oynayan toplara karşı kontratak içinden oynayan. Yöne üstüne ibaryalı pesirek toplarların hücum etmedik oyunlarında Diego Simeone'dan elmeden ama problemi yaşayan bir problemi bolyanını biz gördük geçen yıl. Önkü yıllarda yöne bu yıl Atletico Madrid düğünden başka oynuyor. Düğünden sistemanı ütködüyor. 4-4'lük bilen yalak görünse de oyuna başlanaktı. 3-2-3 2 şolor yalak rapper sistemada oynayalar. Yani Sagra'daki Kieran Trippier'i Sagra Volojs Kieran Trippier'i öňe uğradı diye geçim yani ve Kieran Trippier öňden diňe içerik ýapady adet ýa-da öňde set oyunu oynaýarlar. Çepgradaky Mario Hermoso aslında da merkezi gorawçy bolanyny üçin çepden kelýän ol Kieran Trippier giden wagty Savic Kieran Trippier'in ýerine alsa, ortan Jimenez, Hermoso da 3-nji, ýagny 3 goraw sistemasyna geçýärler. Ve bu sistemada çyndanam Atletico Madrid gowy oynayar, çyndanam üstünlükli çykyş etýär. Hatta şu Real Madrid'den oynayan oyunda çenli 11 hepden içinde men seyretdim tablitçasında. Barrio 2 gol geçiripdi Atletico Madrid. Yani hücum oynayan wagty goraw ýatdan çykarmayan bir Atletico Madrid döredi bu yıl. Chelsea aradaysa Chelsea nähili oynar? Men pikirçe Chelsea öz sistemasyny götmez mikälden şol 3 hüjümçi sistema bilen oynar we Hakim Ziyech, Kai Havertz ýa-da Timo Werner ýalyk oyunçular bu oyunda esasy şolaň üstüne köplük düşer. Ýöne bilmedim men şunmaysam Frank Lampard'ın soňky döwürde oynadýan futbolny kän gownamak oňan sebäbi ol Olivier Giroud ýalyk oyunçyny zamanda oturdup oň ýerine ätýaşda oturup oň ýerine Temi Abraham oýnatdy. Temi Abraham oynayan oyunda men geçen ýyl bir oyunda gowy oynady. Şondan soňky oyunlarynda men Temi Abraham hiç gowunum ýetenok. Hatta Giroud'un son oyunlarını sürsek, hatta zborunda yani milli yığında da oynayan Giroud 4 gol salpdy. Son oyunda ondan son oyunlarda da her gedek Temi Abraham'ın yerine giren akty. Man suratda ya gol ya da asist bilen Chelsea peýda getirýän bir oyunçy. Bu men pikirimçe bu Lampard'ın öz filosofiýasynda öz pikirine oynatjak bolan komanda pikirine bagly orada. Çünkü Temi Abraham Polstein ýalynçy dokuzluk şekilde ýa-da gelip top alıp Lewandowski'nin ýalyk topy sağa çekip gyra orta açan isleýän Temi Abraham olar ýalyk stilde oynap bilen bir oyunçy däl. Olar ýalyk stilde oynap bilen oyunçyny isleýän bolsalar onlar man suratda Giroud'u orta alıp Giroud bilen oynamaly bolýar. Çünki Giroud'un edýän işi Fransa'da edýän işi bu ýöne Frank Lampard näme üçin durmaly görenok ýa-da görse de görmeli. Dengelýärmi? Garaz Frank Lampard'ın häzirki edýän oýuny şunmaysam Atletico Madrid karşısında gaty şansy az. Ýöne 2 ay içinde köp bitmemi mümkin. Ýöne Atletico Madrid'e ýerinde ussa birinji oýuny özünde oýnaýar. Geçen ýyl ýagdaý bolaýma mümkin edir Liverpool'da bolan ýagdaý. Birinji oýuny ussa Atletico Madrid, ikinji oýunda ýene de şol gaty 4-4'lük sistema bilen Chelsea'nin ýaňyşmany garaşar. Oran bat kontra-atakalar oýnar. Edir Liverpool'a horjýary. Kontra-atakalarda Stamford Bridge'de bitmiş oyun bolmam mümkin. Soňky duşuşymyza seretsek, Leipzig Liverpool duşuşy. Şu wagt Liverpool'da biraz problemalar var. Gorawda şikestli oyunçular var düzümünde ve Leipzig nähili oyun görkezler. Nagelsmann nähili taktika bilen oynar kluba garşy we klub nähili taktika bilen çykar. Bu duşuşlarda nähili pikir etýäňiz? Çynmaysam Nagelsmann'ın nähili taktika bilen oýnajagyny menden başga da dünýä de bu iş bilen professional meşgullanyan adamlara belki de aýdyp bilmez. Çünkü Nagelsmann şeýle bir taktikasyny ütköşük bir şekilde gurýar, yani oyuna düzülüşi başga oyunun içinde oynayan ve
oynayan ve etdiyen oyunları diýilen başga biz bunu Manchester oyunda da gördük. Oyuna 4-4-2 ýa-da 4-3-3 ýaly çykyp bilýär. Ýöne oyunun dowamında şeýle bir köp düzülüş, ýani köp bir strategiýa, köp liniýasyny ýitip diýebilirim. Karşısındaky komanda oňa garşy näýle oýnajagyny bilmän alýar. Manchester United meselem oňa garşy näýle oýnajagyny bilmedi. Oyunun birinji taýmy, hatta 60-njy minutuna çenli Manchester United oyuna näýle oýnajagyny bilen oyuna seyreden olsa 60-njy minutda çenli Manchester United näme etjegini bilen okdy. Leipzig'e garşy näýle gatlyplar çykjak, haýsy ýerden gitmeli, haýsy ýerni goramaly, hiç kilek ýagdaý bu ýagdaýla bilen okdy. Çünki Leipzig'in ýene bir etýän zatlarynyň biri hüjümçisi oynaýar. Yani hüjümçi, arasy hüjümçi, Timo Werner bilen hatta Timo Werner hem arasy hüjümçi oynadan okdylar, gyradan gaçyrýardylar. Yani Nkunku, Olma ýa-da Sabitzer, Aydar ýalyk erkin oynatýan öňdäki oyunçular hem gorokçy ýaly hem hüjümçi ýaly hem de ýarym gorokçy ýaly oynap bilýän üçin Leipzig'in näil sastaf bilen ýa-da näil taktika bilen oýnajagyny bilmek bu problemy Jürgen Klopp çözüp bilerim, çözüp bilmezmi onam bilemek çünki edil häzirki wagtda şu wagtda döwrüne alsaň Leipzig Liverpool'a gaty uly problemler döretmegi mümkin. Hatta esasen middle şu wagtda ýerde Liverpool'un şikes alan oyunçulary özüni tutýança, ýani Van Dijk, men eşitdim Van Dijk pamoýmy hem turnovkalar ýuwaş başlady we ýakyn wagtda, ýani öňündeki bir aýyň içinde polya, ýa meydança ýyzyna geler. Diego Jota barada tek belli bir karar berilmedi. Başga oyunçular Liverpool'un ýerinde Liverpool men bunça şo bir oýnaýan sistemasynda şo 4-3-3 Goranyň wagtdan 4-4-2 geçip. Olar hala gyrap bir sistemada Goranyň kandan Jürgen Klopp bir garşy tarapy analiz edip oýnaýan trener däl, ol öz oýununa garşydaşyň şo Liverpool'a garşy taktika düzmegini isleýär. Ýani elmydam şoňaly, elmydam ol men oýuny planym. Diňe menki, ýani men düşünjem boýunça garşydaşym maňa taktika düzsün niýeti bilen oýnaýan bir trener. Şol sebäpden hem utulýan ýeňilýän oýunlarda da köpden şol sebäpden ýeňilýän Atletico Madrid'a garşy meselem hiç kim taktika düzmedi. Şol Liverpool düşünjesi bilen oýnan üçin Atletico Madrid oňa garşy taktika düzüp goranyp almagy başapdy. Elbetde bärde bar ataryňam derwezawanyňam ýalňyşlaryny ille geçmek doğru olur. Elbette canımız yakıptı geçen yıl Liverpool'u Adrian bizim dervezemizde durup ve Şovat Alisson'da şiketlidi. Şoň üçin men bunlara ýöne 50% veren ýöne ýene bir bellätim bile ýerde şeýle bir oyunçu tarapdan alsak Liverpool elbette Leipzig'den köp güýçli. Leipzig'de dünýä ýyldyzy diýip biljek oyunçularymyz belki de ýok. Hatta Leipzig çünkü oyunçulary A klas oyunçulary däl, birazcık pisrek oyunçular. Ýöne Leipzig trener komandasy. Ol trenerin keypine göre oýnaýar. Trenerin keypine näle bolsa, trenerin goýan zadaçasy näle bolsa, şoňa göre oýnaýan ortapar. Şoň üçin egerde Nagelsmann Liverpool'a garşy dogry taktikany dogry düzülüşi ulansa Liverpool'un bu oýunda kän probleme görür. Kän probleme ýaşar mukaddemek görür. Şoň üçin şolary alakrak 50-50 berýän bu oýnada. Beren maglumatlaryňyzdan seredip inşallah bu tury geçen kıyalak kalmaz. Geçer diýip umyt etýän sebäbim Liverpool'lu bolan üçin. Soňky duşa geçdik. Porto Juventus. Porto'nu alsak soňky wagtlarda Mourinho döwründen bäri kän bir gowy üstünlükli çykyş eden ok. Emma Juventus'da 24 ýyl bäri Liga çempionu kazanmak için göreşýän bir topar. Emma näçe göreşlerdi iki gezek finaldan gaýtdylar. Emma tek 24 ýyl bäri kubak alyp bilen oklar Çempionlar Ligasyny. Bu ýyl näilek Pirlo näil başarnykly çykyş eder. Porto garşy näil çykyş eder.
Pirlo. Pirlo'nun näl taktik bilen ýaly näle oýun bilen oýnajagyny edil şu wagtdan aýtmak. Ýöne Porto dogry aýdýan. Porto soň pillarda çyndan hem gaty biderek, ýani gaty düşüşde. Gater we düştü Porto öňki ýaly güýçlü Portony gynasakda kaçandan bäri görüp bilemez. Ýöne Juventus aýdsak Juventus elbetde ýam näçe ýyl berek Liga Çempion üçin oýnaýarlar, Liga Çempion üçin Allegri'ni ayırdılar, olar Liga Çempion üçin. Maurizio Sarri'ni ayırdılar, olar Liga Çempion üçin. Cristiano Ronaldo'dan satın aldılar. Liga Çempion üçin Ramsey'i getirdiler. Buffon'u PSG'den ýerine getirdiler. Ýagny Juventus etjek bolýanlardy kaçandan bäri uje Liga Çempion üçin oýnaýar. Pirlo baradaýsak, Pirlo çyndan hem häzirki döwürde, häzirki ýagdaýda başta elbetde teken oyunu çok bolýan ideýasy komanda oturmady ýöne soňky oýunlarda gördük, esasen Barcelona oýununda gördüm ben. Pirlo'nun oyunu çok bolýan oyunu çyndan hem owadan, çyndan hem atak güýçli bir oýun. Men pikirimçe gowy taktika we o taktikden dogry ulanyp bilse Juventus köp topuryň başyna bela bolar. Şoň üçin häzirki Juventus'un Genoa bilen Barcelona oýundan soň, hatda şu Parma bilen oýuna, ýakynda Parma bilen oýundan soň men gördüm ýuwaş Juventus şol Pirlo'nun ikili gora sistemasyny bilen oýnalýan oýunda ýuwaş öwrenip başlady. Biram men esasy haýran galýanlardan Pirlo ikili gora bilen oýnaýan ýaly görnýär. Ýani aslında Danilo öňüden okýan. Danilo ýarym gora üçin çykýan, ondan soň üçlü gora ýene de şol şu wagtky günümizden futbolundaky moda bolan üçlü gora hüjüme çykan üçlü gora. Bular ýa ondan soň McKennie bilen ortadaky McKennie, Ramsey, biram ýa-da Artur oýnaýan wagty üçlük bir oyunçularyň arasynda sirkulyasiýa bolýar. Ýani oyunçular tiz ýerini ütkedýär. Gaty tiz ýerini ütkedýär. Hatda kämahanlar Cristiano Ronaldo bilen McKennieň ýerini ütkedip oýnaýan ýerlerinden gördük. Ýani bu oyunun niýeti garşydaşyň gorawçylarynyň kellesini bulaşdyrmak, hatda şu Jeri Morgosynyň içinde, Jeri meýdançasynyň içinde problemi döretmek, köp lişni adam bilen gelip garşydaşyň gorawçylarynyň öňsini bozmak ýanak käbir inçe detaýly analiz etýän ýerler bar. Andrei Pirlo hatda şu Barcelona bilen oýnanan oýunda görýär, McKennie Edil Ronaldo'nun arkasından gitti. Ronaldo öňündäki zaşitni çeken wagty, gorawçyny çeken wagty McKennie köjüde gardy. Barcelona bilen oýnanda. Şular ýaly inçe edýän hereketleri var. Hatta Cuadrada'nın mesela sagra gorawçy ýaly oýnap, ondan soň ortada merkeze ýarym gorawçy ýaly top garşylan wagtlar bar. Hatta merkeze sagra hüjümçi ýaly, kanat hüjümçisi ýaly oýnaýan ýerler bar. Ýagny Pirlo'nun bu ideologiýasy, bu filosofiýasy, ýani bu ideýasy eger otursa Juventus köp komandaň başyna bela bolar. Men pikirimçe de otur ýuwaş. Şoň üçin Juventus bu oýny 10% Porto, 90% Juventus alarmy kadar. Ýöne de ýene bir zat belä geçesim gelýär. Her ýyl Liga Çempionu hukman suratda underdog dip bilinýän bir sürpriz komanda bolýar hukman suratda. Geçen ýyl meselem Lyon bardy, Atalanta bardy meselem, ondan öňki ýyllerde Ajax bardy, ondan öňki ýyllerde ýene bir bardy. Şolary ýalyk her ýyl hukman suratda bir underdog komandasy bolýar. Elbet Juventus şoň ýaly Juventus tutarmy kadýan? Elbette doğru sözlerin üstünde durdunuz. Her yıl görýäs garaşylmadyk sürpriz oyunları. Liverpool'un Barcelona'ya karşı oyunu, Roma'nın Barcelona'ya karşı oyunu. Bu oyunların üstünde de durmak isteyen sebebi bu bizi has heyecanlandıran, ruhlandıran bir oyunlar bolupdy geçenler ve büyülem şeyle bir duşukları görürüz diýip umid edýän. Elbette hukman suratda bolar. Her ýyl bolýar olar ýa-da. Her ýyl hukman. Soňky duşuşyňyza geçsek ve adından gorkulayjak toparlaryň bir Barcelona ve karşısında da Paris Saint-Germain, ikisi de bir ulu klub. Ama bu Barcelona'nı Paris Saint-Germain ikisinin duşuşygyny has gyzykly bolajak oyunlaryň sanagyna goşmadyňyz.
ve sebebini bize getirirsiniz deyip yani bir sebebi vardır deyip sizden umut edeceğiz. O. Barcelona Paris Saint-Germain elbette adyny istenen hem adam gyzykly oýun bolar diýip pikir edýän ýöle bu ýyl däl. Bu ýyl bu iki komandanyň oýunynyň gyzykly bolmajagyny bilýän. Meniň pikirimçe bu ýyl Paris Saint-Germain Barcelona Paris Saint-Germain'e garşy hiç hili çynmaýsam şans göremok, hiç hili favorit. Açaçan favorit edil şul oýunda Paris Saint-Germain muhtemelen çünki Barcelona'nın tek birinciden öz içindeki problemleri, yani prezident saylavları, Messi'nin gidip gitmeyecekliği, Goro'daki problemler, Orta Polyo'daki problemler, şular ya Ronald Koeman'ın tek öz ideyasını oturtmanlığı, Barcelona'nın probleması kattiken, şunun için Barcelona La Liga'da da oynanıp, İspanya Kubağında da, Kral Kubağında da hiç ilgi oynanıp, Ligi Çempiyon'da da katır öwürlükli çıkış edenok. Şol sebäpden benim pikirimçe bu gaty problemler bir döwürde hem Paris Saint-Germain'in şu Luis Enrique, Thomas Tuchel döwründen ýani 4-0'dan 6-1 Barcelona'nın utan döwründen galan ary bar Paris Saint-Germain'in şol sebäpden benim pikirimçe bu ýyl Paris Saint-Germain Barcelona'ny gaty gelä edermik diýen bu birinciden ikinciden ýöne elbetde Paris Saint-Germain'de de birazcık problemler var hatta. Mbappé gitmek isteýär. Leonardo bilen Thomas Tuchel'in arasında birazcık problemler var. Ýöne şonu da men pikirimçe bu oýuna esasy ünsi Neymar, Mbappé, birem şo taýdaky esasy öňki 6-1'de galan oýunçular we Marco Verratti diýen Marquinhos ýalyk oýunçular. Ben pikirimçe PSG'ye garşy aýratyn motiwirowan bolarlar. Şonuň üçin Barcelona utarmy kadýan bu oýny. Mbappé'nin şu atky döwürde Barcelona'da Goronda saklap biljek ýa-da ýapyp biljek gaty az derejede oýunçy bar. Neymar'y şeýle benim pikirimçe gaty owadan oýnar, gaty oýun bar. Ýöne açaçan favorit meň pikirimçe Paris Saint-Germain. Bu oýunlarda käň gürlemek gerek gel çünki hemme zatlar ortada. Elbette Barcelona'nın biraz problemleri var şu an ve näçe gyzykly bolmaz diýsek de esasy tomaşçylarymyň görjek oýunlarynyň içinde biri, yani görjek oýunlarynyň biri köp biz türkmen jan köýlerimiz içinde Barcelona'da Real Madridli jan köýlerimiz var. Ýene-de bu oýuny köp tomaşçylarymyz görür diýip pikir edýän men. O elbette öyle. Her kim görür çünkü dünya futbolu Lionel Messi alıp Cristiano Ronaldo alıp döwrüni belki de bundan sonra neçe ýylyň dowamında görjek. O belli däl Lionel Messi seyretmek aýratyn bir keyif berer elbette. Nälik formda bolmasa da komanda Lionel Messi'nin bilen Barcelona üçin çok mani berýär. Şonuň üçin Barcelona elbette benim pikirimçe oýuny görmäne diýer. Hatda iň bolmanda Lionel Messi'nin şu jadyly paslar, jadyly driblinglerini görürsüňiz. Elbette görüň men pikirimçe. Ýöne oýun men ýöňünden aýtdym. O galanam Hudaý ýa-da kaýyn içinde näme boljak? Kim näle oýnajak? Onuň üçin ýöne esas favorit en Paris Saint-Germain'i hasap edýän. Son koyunumuza geçtik. Son kuduşumuz Sevilla Dortmund. Sevilla'nı alsak son yıllarda Avrupa Ligasında gaty üstünlükli çıkış etdiler ve Lapata'ya gelelveri La Liga'da da gowy çıkış edip başladılar. Dortmund'u alsak Dortmund'da biraz şu an krizis var. Trenerini kovdular. Haaland şikestli ve biraz problemler var. Bu oyun näýilik bolar? Olar bardy näil pikir etýän bu uşuk barady. Dortmund'un elbette ki problemi. Men özüme Borussia Dortmund'un valişigi her kim bilýändir muny. Sevilla gaty näme diýsem ýakymsız bir karşıdaş, çyndanam ýakymsız karşıdaş. Şu Sevilla'nın edýän oýuny hemme komanda garşy ters gelýär, Real Madrid'e garşy ters gelýär, Barcelona garşy, Atletico Madrid'e garşy, dünya futbolunda istendik toplara garşy Lopetegin oýun şekli elbette ters gelýär. Şonuň üçin Borussia Dortmund'a garşy benim pikirimçe hiç angat bolmaz. Tem bolýar Borussia Dortmund'un
Lucian Favre uğrattılar. Onun yerine gelen Edin Terzic elbette Borussia Dortmund'un öyle yetiştiren yani 9 yaşından beri Borussia Dortmund'da hareket eden Borussia Dortmund'da yaşayan Borussia Dortmund toparında işleyen bir adam. Jöre yan bellek geçtim. Lopeteg'e karşı Borussia Dortmund'un birazcık şansı az. Yöne elbette Erling Haaland'ın gelmeyi bilen belki de oyunu yutkamıyor mümkün. Belki de Edin Terzic çınlanan büyük sisteme getirmeye mümkün. Yöne Edil Hader ki adayda Sevilla Dortmund'dan üstün mü kaldı yani? Sonku duşumuza gelsek, Atalanta Real Madrid duşuğu. Bu duşukta şeyle serersek Real Madrid'in geçeceğini fikir edeceğiz. Mesela Real Madrid Uli Karalevski klubla bir güçlü elmada ama güçlü bir kulüp. Ama şu an Real Madrid'de birazcık problemler var. Gasperini yani Atalanta'nın alsak Gasperini Atalanta'nın başına geçerleri o oyunları görkediler. Yani Serie A'da da Şampiyonlar Ligası'nda da geçen yıl sürpriz oyunlar görkedi. Bu iki trener güçlü trener birbirine karşı neylik taktikada neylik oyun düzülüşünde neylik karşılık görkediler birbirine. Men pikirimçe Atalanta'nın öz filosofiyası var. Ol şol filosofiyasını oyun stiline ilk götmez mi kaydı? Yani şol 3-4-3 sisteması bilen en dama şol sistemi bilen ya şol sistemi bilen devam eder mi kaydı? Yani şol için Atalanta ütkömez. Yöne Gasperini bilen şu at oyuncularının arasında, kevr oyuncularının arasında problemleri yaşandı. Hatta şu yani yakında o kansadan Gomez ve Ilicic bilen arasında da türlü problemler oldu. Hatta Ilicic Gomez'in arkasında durup Gomez'in tarafına alındığı için ikinci B toparına yani Atalanta B ikinci sastavına uğradırdı Gomez ile Ilicic. Gomez bu uğradılarından son öz Twitter sayfasında ben Atalanta'dan ayrılandan son Atalanta'nın hak yüzünü kimin günahkarlığını size görküzörün yazgılar yazdı. Şol sebepten men pikirimçe şu Atalanta öz içindäki käbir problemlerden düzelse has gyzykly, has oýun bolup bilerdi. Edil häzirim oýun bolar çünki Atalanta'nın iki oyuncunyň ýerine şu Malinowski bilen Muriel'i oýnady ýa olaram elmydam oýuna ikinji taýmda girýän oyuncular eger de şol sistem aşalar gowy otursa şu wagtça normal ýöne has gowy otursalar onda Atalanta elbette Real Madrid'e gaty iş veripler. Zidane var da Zidane näme ol şu öňkü sistemasyna döndü. Şol 4-3 bilen oýnaýar. Öňkü şu Casemiro, Modric, Toni Kroos ýerine aldy. O şol sistemle oýnar we Zidane öňkü oýuny oýnarmy kadän şol aňyrgadan beragadan aňyr şu o golçularyny, başga golçularyny ýadatmak we şu uzun toplar bilen Benzema galdyryp şol ýaly oýun bir sistemasy var. Öňem şoň ýaly oýnaýardy Real Madrid. Ronaldo bilen Benzema bilen Bale. Buradan toplar Marcelo bilen ýa-da Carvajal bilen uzun toplar bilen köplenç standartdan we uzun kelle ýokardan oýnaman gowy bir trener. Men pikirimçe şol ýaly sistemde oýnar. Atalanta garşy kynrak bu oýun. Kynrak çünki İtalýanda zaşita hem o taraftan güçlü bir komanda. Boýumuz ýa fizikiskem daýo. Gydykly oýun bar, netip bolsa. Görürsiz. Men pikirimçe bu başlaşmada da 50-50 berýär mene Real Madrid Atalanta. Gaty peýdaly maslahatlar, informasiýalar berdiňiz. Ähli maglumatlaryňyz, ähli jankörlerimiziň, tomaşlarymyzyň göwüne ýarandyr diýip umyt edýäris. Biziň söhbetdeşligimize gelenliňiz üçin biziň teklifimize ýüz döndürmeden gelenliňiz üçin size köp sag bolsun diýäris. O sizem sag bolun, minnetdar. Ve fevral ayında inşallah nesip bolsa ähli stadionlar dolup can körlü bir futbolu tomaşa ederiz diýip umyt edýäris. Ählimiz öňkü düzenimize, öňkü döwrümizde ýaly baleşikli futbol görmegine ählimiz sabırsyzlyk bilen garaşýarys. Nesip bolsa manzurat, nesip bolsa hemme garaşýar. Onda näme
Programmamızı yani gepleşigimiz soňlandyryar. Ähli YouTube tomoşlarymyza biziň YouTube kanalyna agza bolmalaryny haýyş edýäris. Biziň zähmetimiz ýerde galmasyn. Bizi goldamoklaryny, dostlarlar bilen paýlaşmaklaryny, videolarymyzy ähli internet problemalar we internet platformlarynda başlan gürläp bilmedim. Ähli internet platformlarynda paýlaşyp bize golda berseler, ören hoşal bolardyk ähliňizden. Indiki futbolun analizler gepleşigimizde görüşýänçek hoş, sag bolun. Sağ olun.